Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ben Cuma Safar Türkmen. Bugün bir haber geldi. Elbette yalan haberdi. Kurbanlı Berdi Muhammed ölüptür diýene bir haber geldi. Ýaňrak. Şo çynmy diýip menden soruyorlar. Yine dün bir haber geldi. O aýtdy ki Kurbanlı Berdi Muhammed halkyň göterileceğini bilip durup işinden gitip batýar. İstifade etdi. Ama Astafka gidecek oldu diye da Kurbanlı Berdi Muhammed. Yok halkım. Türkmenistan halkı şunu gowy bilip goýuňlar. Kurbanlı Berdi Muhammed Astafka çykyp bilmeýär. Näme üçin? Çyksa çıkayn diýse ýanynakylara inanmaýar da. O Kurbanlı Berdi Muhammed beýtip Astafka çykyp gidecek bolanyna, ýygyny goýup arza çekip gidecek bolanyna öňgürek çykyp giderdi o. O arza kol çekip Astafka çykyp giden adam o birinji gününden prezident bolup oturan gününden oýlanyp başlaýar ertesine. Bu adamlar kol çekip arza yazıp yerini bir gowluk bilen berip giden adamlar däl bular. Şonu gowy bilip alyňlar. Çünkü ýanynakylara inanmaýar da Kurbanly Berdi Muhammed. Şo. Eni ýanky ikincisi Kurbanly Berdi Muhammed ölüpdir. Muň ýerinäki Duwaynik Troynik diýerler. Ýok, bu da ýalan gap. Kurbanly Berdi Muhammed ölse boldy, onun ayağından tutup gömüp taşlaýarlar ony. Çünkü sen men Kurbanly Berdi Muhammedowyň ölüşünün nädip arzu etip duran bolsak, doga etip duran bolsak, ýanynaky ministrler, ýanynaky şonuň hyzmatkarlary hem Kurbanly Berdi Muhammed ölüp gitsin diýip olaram islatdy. Çünkü Kurbanly Berdi Muhammed ölmese, olary öldürýär da. Şoň üçin o Duwayny ekeni, Troyny ekeni, näme ýanky Dubaýa gaçyp gitdiler, Taýlanda gaçyp gitdiler diýen gürjüňlerin hemmesi ýok gürjüňler, boş gürjüňler. Çünkü ýatlak goýuň ýene bir gezek, bu prezidentler üçin kürsüsi, şonuň makamy, kreslosy ömrüniň, bala çagalarynyň, iýip işeginiň, durmuşynyň näme garanty hasaplanýar şo. Prezidentler üçin şo kürsü diňe bir Türkmenistanyň prezidenti bolmak däl, özüniň ömrüniň garanty, awraýynyň garanty, ýaşaýyşynyň garanty hasaplanýar. Çünkü bu prezidentlerde kürsü bolmasa hiç kimler. Hassatan bu diktatorlar. Hassatan bu diktatorlar da şeyler bolýar. Kürsüden düşüp kaldı bular özünden özü asbam koyuyorlar bular. Çünkü bularda siyasi marazm yani kesellik var da. Şoňa kesellik var. Şoň üçin Kurbanly Berdi Muhammed ölüp kaldyr, gaçyp gitdiler diýen gürjüňlerin hemmesi ýok gürjüňler, ýalan gürjüňler. Kurbanly Berdi Muhammed gaçyp gidermi? Eger halk gulak gitse, hakykatan gaçyp gidýär. Kurbanly Berdi Muhammedowy öldürüp bilerlermi diýsen, ýanynakylaryň belki öldürüp bilerler. Çünkü Kurbanly Berdi Muhammed Kreml bilen gelişmen galsa, Kreml hem telefon edýärde, dawaýdy ýok odyň diýdi. Ýok odyň diýse boldy. Ertesiň görsün Kurbanly ölüpdir, näme bolupdyr, ýüregi durup galdyr. Vay o şeýlemi? Biz bilmändir. Halkam ağlap başlaýar. Inne ağlayan ýok, öňkü ağlapdylar. Inne häzirki ağlamay gaýtam gülýärler mes bolup. Vay Hudaýa şükür, duamyz kabul bolupdyr diýip hemmes mes bolýar. Şoň üçin Kurbanly Berdi Muhammed ölen hazır. Ölsün ýöne, ölsün, ýok bolsun. Yaman başa bela boldy da bu. Gaçyp gidýärmi? Gaçyp gitsin biz üçin. Ýöne bu gaçybam gitmeýär da golay. Çünkü gaçyp gitse taşa ýurtdan getirip bilmese de adamlar onu näme diýär? Bu adamlar adawry näme magtamany gowy Kurbanly Berdi Muhammedler günneşi özüne maddahlary şu magtap durýarlary arkadagymysyň, sen barsın diýip aýtyp durmasa bular özüne gelmeýär da. Biz mesela näýli çay çörek ýemesek günümüz geçmese, bu Kurbanly Berdi Muhammedow şonu magtamasalar günü geçmeýär da. Allah saklasın. Şoň üçin Kurbanly Berdi Muhammed ölüpdir diýen gürjüňler, gaçyp gitdir diýen gürjüňler hemmesi ýok gürjüňler, boş gürjüňler hemmesi. Ýöne gaçyp gitsin, ölüp kalsın, o elbetde ýöne bu gürjüňler ýalan. Kurbanly Berdi Muhammed ölüp kalgandan sonra näýli bolýar diýsen, mundan gowy bolýar birazrak. Çünkü Kurbanly Berdi Muhammed ölüp kalsa boldy ýerine, indi meniň takmillarym boýunça şu Raşid Merýetowler geçýär, ýa bolmasa başgalar geçýär. Çünkü birinciden Kurbanly iň ýakyn adamlar. İkincisi hem şu Kurbanlynyň klallaryň içinde nämeler bilýär da, daşa ýurt bilen, içe ýurt bilen näme hereket etmeni bilen adamlardan birisi şo diýär.
Men aradan bir başkaları geçer dipdim. Yok. Hemen ikinci geçeceklerden yani Slaviklerden var. Kim? Gündoğduyuklar var. Çünkü bunların elinde güç var da. Vayenler var. Yani Gündoğduyuklar oraya gelmiyor. Yine başkaları vardı. Milli küp vardı. Öngraklar avraydı. Ona mını yok atıp dinle. Şöyle hazır iki adam kaldı. Gündoğduyuk bilen Raşid Meriyetovlar kaldı. Yani bundan ayırıp dinler bu. Sağdayım olsa bu Qurbanquli Berdimuhamedov başı sağ olup şey edip yaşap dursa bunlara ayırıp dinle. Ayönünü biz her özümüz hareket etse, millet hareket etse näme oluyor? Elbette gowy oluyor. Onu halkın isteyen adamı näme demokratik yol bilen, saylaw yolu bilen hakimiyete geliyor da. Onda gowy oluyor. Ayöne sen aytsan ki, biz gücümüz yetmese, ayrı bilmesek, mitinge çıkıp bilmese näme oluyor desen, Qurbanquli Berdimuhamedov ölünden sonra da kim gelse de prezident bolup geliyor da, şu daşary yurtlaryň nämesi bilen goýuluyor, bir adam goýuluyor. Hasatan şu Rossiya ýakyn bolan adamlar goýuluyor da. Eger halk hareket edip çıksa, onda halkın diyen adam bolýar da. Ondan sonra o bolýar. Eger halk göterilse. Ana köp adamlar aýdy, mitingden peýdasy bar, mitinge etdiňizde, o ýanda bu ýanda mitinge çağırtdyňyzda näme peýdasy bar der. Dostum, şu gepler 5 ýyl öňünçe yoktu şu an meşgulunlar. Adamlar oylanıp görmüyor şu mitinge çıkmak, mitinge çıkıp Qurbanqula ölüm dilemek, Qurbanqula ölsün, davay içeriden götürülür diyen gurrunlar 5 ýyl öňünçe yoktu şu an meşgulunlar. 2015'ten başlap şu ağalarımız çıkıp mesela ana kim ýanky Erkin Türkmenistanyň nämesi hareketiniň başy Velsapar ağa, soň Muhammed Döweciler, Rahman ağalar çıkıp gepläp başlady, soň Halmana dağı Sapar ağalar çıkıp gepläp başladylar. Adamlar näme bolup gitdi? Oýuny gitdi. Elhamdülillah. Şu ağalarımız bir 10 ýyl gepläp başlandy bolýar da şu. Onu hazır Qurbanqulyny adap taşlan bolardyk. Ýöne geçden göre geç ýaşy diýdik. Bu ağalarymyz hem geç bolsa da geç gepläp başladylar. Halkyna şu ýagdaýa geldi. Şoň üçin ýene bir göz aýtjak bolýan ki, mitinge çıkmaň peýdasy barmy diýip. Elbetde peýdasy bar da. Şu peýdasy bolandan soňra hökümet ýanypdy da şu mitinge çykarasy gelen akta. Qurbanquli Berdimuhamedov ölüpdir diýen gurrun. O bir derek yalan gap. Çünkü Qurbanquli Berdimuhamedov ölse boldy, onuň ayagyndan tutup sürep gömüp taşlajaklar dogaly. Ýani naklar islätdirýän şu sagaman ölüp gitsin diýipdi da. Ýani naklar şonu agdaryp göbersekmi diýen oý barsa da etmiyor. Çünkü aýdy ki sagaman ölsün, gümün çeksin gitsin diýe da. Qurbanqulyňa öljegi bir belli boldy, kesel adam. Kaçıp gitti diýen gurrunlar. Yok, o kaçıp golay gitmiyor. Kaçıp gitse bize gowy elbette. Ýöne Qurbanquly kaçıp gitmiyor. Çünkü kaçıp gitse boldy, hem Avraydan düşüp galýar. Başga ýurtlara barsa da kaçıp gelenden gurrun bolýar. Ikincisi hem näme şu ömrüniň jynynyň ýaşaýyşynyň garanty bolan kursudan aýrylyp galýar. Aýny bir saýtsa ki, onu arza ýazyp ýerine astavka edip Boris Yeltsin nädip astavka edip çykyp giden bolsa, ýa bolmasa Nazarbayev nädip ýerini boşaltyp berip giden bolsa, Tokayewa diýsen, bu da eder diýsen, ýok, bu edilmedi ony. Nazarbayev ýalymynda ýürek ýok ki. Nazarbayev kim, Qurbanquli Berdimuhamedov kim? Ýöne o da diktator, ha, Nazarbayew diktator, ýöne o diktator milletin söýýän diktator da. Abi ne milleti söýüyor, ne dini söýüyor, hetda bala çağasynam söýmeýär. Eger bala çağan söýse aýtmaýarmy? Men ülkeden sonra bala çağam näme bolýar günü diýip oýlamaýar. Diňe öz negsini oýlaýar da. Şoň üçin o aslafga çykdy Qurbanquly diýen gurrunlar, o da bir derek gurrunlar. Çünkü Qurbanquli Berdimuhamedov astavka çykyp gidip yerine adam yok, taýarlanan o adam. Çünkü inanmıyor da, hiç kim inanmıyor da. Özü hakimiyet çoğunmaya da hasatan bular marifattan uzak, dinden uzak adamlar şu önkü gelen önkü prezidenti yamallar veriyor. Yani Şevket Mirziyoyev İslam Karimov yamallar veriyor. İki ağzından birisi o eyledi, bu beyledi, halkı gıynadı, etti, bekti deyip ne? Şoň üçin halkym hareket ediverälin, mitinglere imkan kadar çıkıverälin, elbette peýdasy bolýar. Ýene bir geze gaýdy şu. Qurbanquli Berdimuhammedowyň gitmesini bizler hem islätdiýiz, hem ýanyny aklar hem islätdi. Şoň üçin bize şanys bu. Biz hazır halky inandyryp bildik hazır. Halky inandy, halk inandy. Şu Qurbanquli diýen bela bolmasa boldy, beýany gowluk boljagyny halk inandy, düşündi. Indi biz kim inandyrmaly? Şu Slavikleri, wayenlileri, polisiýalary, memberleri inandyryp bilmemiz gerek ki biz gelsek hakimiyete, halk gelse boldy, sizlere o sizler urmaýas, öldürmeýäs.
Hasatan şu eliniz qana batmadık bolsa, cinayet işlemedik bolsaňyzlar, sizlere ölüm yok dip, sizlere hiç kim azar bermeye dip şu içerideki işleyen silaviklere hem güç işledici idaradakilere hem inandırıp bilsek boldy bizler. Indi onlar amanantu da, ýöne hemmesi inanmasa da, ýöne şonuň üçin inşallah hareketimize de berelim, bu tarafy gowy bolýar. Assalamu aleykum we rahmetullah.